Salam gaderly watandaşlar, salam ähwani illeşler. Salam Tuğçe Halmura daga bugünkü gepleşigimize sizem hoş geldiniz. Sağ olun. Esselamu aleyküm hormatly watandaşlar. Öyle şaryna Tuğçe kardeşim size de salam. Aleyküm salam. Ole çarı ve Halmurata. Vatandaşlar salam aleyküm. Indi bugün şu Türkmenistan'ın içi barada gurrun etmekçi birazcık bolsa da yine täze prezident Kavıçkan içindeki prezident geleli bäri ýanky saýlawlar bolaly bäram eýem 5-6 ay geçip barýar. Bir ütken dat barmy diýen ýaly bir sorag emele gelýär-de şu 6 aýyň içinde bir ütken dat barmy? Ine atasam hiç yere gitmedi. Otur hiç ütken dat ýok. Bir 15-20 ýyl 15 ýyllary oturdy. Emma hiç bir agzyny doldurup aýdyp bir höwüslenip unup aýdara zat ýok, menne zat ýok. Watandaşlar belki sizde bardyr. Şu onun meşelerin içinde atasa turan döwründe de nämeler bolup geçti. Inni oğlu geldi, oğlunun oturanına diýen 5-6 ay boldy, emma ütgeýän da hiç göremdik. O samolyotlar şu öňkü ýaly uçmaya, uçsa da gizlin bir oğurluk edýän ýaly gizli gelip gidýär samolyotlar, biletler satylanydy. Dangdan gelin diýip aýdýarmyş da. Dangdan gelin bilet alýaňyz şo wagtda da samolyoda minýäňiz diýip bedel bir oğurluk edip ala garankyda bir oğurluk ediler. Garma gürmelik bolanady şakyr şukur bilet alyp derrem samolyoda miniňde uçuň diýärmiş de. Ine şol konsullugyň bilet satýanlary, işgärleri ine konsulluk bilet satýar diýip men öwel eşitmedim. Ýöne şolar bilet satýan ekenler. Şu Türkmenistanyň kanunyň işlemeýän ýerine konsullugym bilet satyp bilýän ekenim. Gaty geň görýän mene hiç aklym alan okşatlary. Ýöne onu da näme adam ýene de ýaşamaga dowam edýär. Şu zatlar ýalňyşam bolsa, ýalanam bolsa, näde dogrum bolsa, jenayetem bolsa ýene de dowam edýär ýaşamaga, emma paralelni şu zatlary paralelni biz ýene de görüşimizi dowam edýäs. Hem şu zatlaryň ýalňyşlygyna gözetip bilýäs, şoň üçin görüşýäs. Dogry düzgün Türkmenistan döwletimizi beýleki ösen döwletleri, sivilizowany döwletleriň hataryna görmek isleýäs. Şoň üçin hem şu ekrana gelýäs, herimiz ekrana şeýdip çykyş edýäs. Şu zatlary aňy ýetmeýän ýa-da ýorgonyň aşagyna buzulup ýatan adamlara hem gözüni açmak üçin şeýdip ekrana çykyp hereket edýäs. Ine şunyny ýene de şonuň biri, bir şo bir gepleşilen biri. Ine Tuğçe watandaşymyz ine senden başlaly Türkmenistan içinde nämeler ütgedini 6 aýyň içinde, 5 aýyň içinde. Sağ olun. Sağ olun. Ütken zat yok. Beter bol oturan deseniz daha doğrusu yerine düşer. Nem üçin de produktlaryň bahasy meni en köp hem düşündüren näme şu produktlaryň bahasy. En gynandıran yerem çağalar doğru düzgün pitasiya edip yep içip bilmeýärler. Täzede olan çağalara vapşe näme gıyın çağaların enesinde süt yok doğru düzgün. Nem üçin de vitamin alıp bilmeýärler. Vitamin alıp bolmagan üçün çağaların yani süt näme edip bilmeýärler. Doyumsuz enelerin sütü. Şunun için çağalar mecbur näme desik pitanyalara geçýärler. Desik pitanyalarım gymmat. Yaman gymmatçylyk pitanya. 300 gram men soňky alan habarma göre 300 gram Nestagen desik pitanyasy 700 000 diýär bu. Köne pul bilen aýdýar. Men täze pul näme hesaplap bilmeýän. 700 000 diýär. Ulam näçe güne bir 2-3 güne ýetdi, zor ýetse. Häzir bileňiz, iş yok, işsizlik, aylık yok. Mesela aylığı hesaplaýyn da size bir habar aldığıma göre bir günlük iş nämesi işleyeni bir sany zguşonly molokony hesapladım ben 300 000 dedi zguşonly moloko. 12 saat bir sany zguşonly moloko üçün işleýänmiş. Şunu indi hesaplap görün. O zguşonly moloko başka ne yani bundan başka produktlar var ya kartoşka var, piyaz var diýeniz yani bir sürü näme kaýsy birini alıp ýetişjekler 300 000'e. Nan bir sany çörek 50 000.
Bir sany yumurta 2 manat ya 10.000'de 2 manat. Köp maşgalaly köp çağalı maşgalalar var. Onu näşil edip yiyecekler, içecekler, giyecekler. Okul başladı mesela. Az goňşularyna habar alyp oturun da goňşularym çağalary okula menkiler uly bolan üçin çağalary, goňşum çağalary okula barýar. Yaman gıyın en başlar diye okula bazarın yanına yani bazara girer yaldan bu bahasından. Yaman gımmatçılık. Köp gynalotlar. Şunun için ütgen yer yok hiç. Ütkese ize ütken ama näme gynçylyga ütkedi. Başka bir öňe gidiş yok Türkmenistanda. Äzirlikçe şunu aydın gımmatçılık, yaman gımmatçılık. Yolları bir açmalılar, yollar açsa öňler Hytaýdan ardan bir $100 epetli sumka zat getirip bolýardy da şol getirýän adamlar hine de getirjek ýollar açylsa. Çağalar şeýle hor boljak däle. Özüň Türkmenistanyň içinde ştatlary öňürüp bilmeýän bolsaň getirjek adamlara çasyny getirýän çylnoklar bar, şolara ýol bermeli. Getirsinler getirsinler öňküýary. Öňler bazaryň içi dolup ýatýardy. Menden al bolşup bir banat bärik berjek, ardan berjek, menden al. Şolar konkurensiýa döretmeli. Pampers gımmat diýerler. Детский питание вообще yaman gımmat. Детский püreler gımmat, gımmatçılık. Gelýän daşary ýurtdan gelýän bolmaly, şoň üçin gymmat. Öňler zatlaryň bahasyny doldur göterildi dep, zatlaryň bahasyna, produktlaryň bahasy, ýa любой bir nämenin bahasyna üstüne pul koyup göterildi bahalary. Ama doları hazır düştü. Düştü. Yine dolar bahalar ama şu nämede duran, şu bahasında duran zatlar, produktlar. Şunun için hazır şu işsizlik yüzünden, pulsuzluk yüzünden bizlerin yine şu Türkiye'den ileri oturan adamların pulu bilen Türkmenistan ayakta duruyor. Ben hem şeyim bunu aydıp geçen şu Türkmenistan'ın Türkiye'nin işlev kazana oturan pullar bilen ayakta duruyor Türkmenistan. Ondan başka girdeci yok Türkmenistan'da. Düğününe sen günü yaylım açtın da günü dönemedi. TikTok'ta bolin biri gelip sen gidesin gelýärmi diye Türkmenistan'a gidip bolýar arkayın niye? Sen gidip bolýamasaň Türk'ten nämişe diýen? Ben gidesim geliyor öyle çağırıyor gidesim. Kimin gidesi gelmeye öz yurtuna? Ben gitsem ne bir şey diyeceğim. Çağlarım ne şekilde bakacak ben orada? Çağlarımda iş yok. Ben gidip onların üstünde mi oturayım? Onlar zaten aç. Çağlar aç, pulsuz. Ben bakı oturayım çağları. İşsiz. Ne gidem ne edecek ben orada? İş yok, güç yok. Hava serdar gowyň atasyndan hem gowlar ýaşaglan nipany saýladylar. Onu saylandan ne 5-6 ay geçti. Hani bir samolyot normal koyup bilen ok hepdi der 5-6 tane samolyot uçar ýaly. Onam göz için koyarlar. Elden, halktan korktuğu için koyarlar onam. Ya onu prezident geldi, olin hepdi de bir reis bolly, açyldy diýmek üçin ne? Şoň üçin goýýandylar. Bir tancak reisi, prezident bolany ne gowy prezident görkezip başlady özüniň gowy taraplaryny, ha? Gülkünç bu zatlar var ha, gülkünç. Aklyňa sygýan zatlar, gülkünç. Ýöne içi ýananyň hem gülküsi bar diýe. Mana şo bolýar bizimki. Hani halmra adasy näme aýdyp biljek bu barada. Ne 5-6 aýa geçdi, garaşyk gördük. Nämeler boldy? Öyle çağırın. Birinizden ol prezident dip aýtmak oňa gaty gelşik boluplar. Hem hakimete oğrun yol bilen, bir kanun yollan gelen adam prezident dip atlanırsak biz onu ikrar ediyor. Ol bir hakimete basıp alan gelmişeň oğlu. Özüm şeydi bir kanun yol bilen atasynyň kürsüsini bir kanun ýa-da eýdi. Yani ikisini atalygy ikisi bir kanun prezident dip atlanyrma hiç bir hilde kanunu tutaryp gördü. İkinciden geçen 5-6 aýyň dowamında ol şu her zatçı her türlü ýa-da manipulyasiýa, siyasi manipulyasiýa bilen şol halka özüni ikrar etdirjek bolýar. Indi men siz meni prezident dip hatap edin, ýa ikrar edin. O başga adam ýok bolýan bilmediler ýa. O halk şonu kabul eder. Şunuçy. Sen kabul ederlik ýagdaý ýok. Birinciden ol bir kanun ýol bilen
prezident saýlawlary bir kanun ýagdaýda, bir kanun möhletde, bir kanun adamlaryň gatnaşmagyna halkyň 60 götürünün ýurdunun daşyna geçirilen o saýlawmy ýa ýygnakmy? Onu şonu tasdik etmek üçin öz aralaryna gol çeken zatlary bolýar. Biz oňa şumal prezident diýip aýtsak, öz boýnumda ulakan günahyn boýuna alýar. Adym şoň prezident diýip tutmak. Şunun için kaviçkan içinde değil mi diyen mene? Şu kaviçka dögüne de bir topar vatandaşlama düşürün hatta goşadırmak için näki diýip bolu. Indi mesele şol özüni ikrar etdirjek bolup ay ine şol adamlar bir ýerlik üýüşmäsin, ýyglanmasyn diýip şol magazynyň öňüne knowatlar azaltmak üçin şol real habarlar barda gelip dur. Indi şu adamyň öýlerini örtüp berýärler diýär şol ununy gantany şol real magazyny dükanyň golayny görünmesin diýip. O sebäp o taýdan soň habar ýaýrady. İkinciden indi bir ýany Tuğçe kardeşimiň aýdýan zatlaryň öz tasdiknamasyny tapdy, sebäp ýurdun içinden maňa da jaň edip aýdyp oturan adamlar bar da indi diýe. Almyrada şolar ýagdaýda da indi şu täze dogan çağa ýa täze dogan nesile de hiç innek ýok ýa kömek ýok diýdi. Kömeginden geçdik hiç bolmana son 50 ýeterli narxdan şo çağa gerek ýa iýmitler satylsa şonu da halk bir aladyny tapjak bolýar, şolam ýok diýdi. Ondan ya satıncalar ya eli ýok adamlar, eli ýok diýärmi, mene ilatyň şo ýurdun içindäki toğsatman götürmüş şoňa berýär. Olar ondan pikirlenip oturdy. Çağa gerekmi bular? Dogrusa nädip bunu ulartma, nädip eklemeli, nädip saklamaly? Ondan enelen ya senelen hemme jymy ýa gurbaty gaçan, olarda güýjem ýok, kuwatam ýok, sebäp öýleri şol ýeme iýmeli vitaminleri gerek, naharlary iýmansan olar çağanam dogry aýyna da ol eýem çağı kemis dogýardy, fizik kemçiligi bar. Şolar ýaly ýagdaýda hökümet dolu hem günäkär hem jogapkar hem şolara kömek edämeli ýalylar. Daşyndan terede oturýar. Ýok, şu işlem biriniň aptalyna da hökümetiň aladasy ýok diýmek şol halk ozal minnäçe de gaýtalap aýt. Biziň halkymyz ajaly buyurlan halk. Şinäkine gorup oturmaly, bula daşynakyn hem özi ölüp oturmaly. Bulara da ýolum ýok, ýurdum ýok diýilýär. Baraýandy da ýakany Tuğçe kardeşimi dogry aýdyp oturdy. Men baranda çağalym näde bekleýän, iş ýok, gazanç ýok. Goýsy men näl kynam bolsa şu Türkden bäşaýyn men şu takçolary ýetirip otyň. Güzerany dolandyrmaga diýär. Ene kardeşimiziň maşgalasy ýaly 90 ötermiýler, şolar ýaly durmuşda ýaşap. Ol düşünüpdir. Ýöne ene täze oglu gelse atasından gowur, näme bol? Yalan görürüm ol özleriniň ýaýradýan propagandasy watandaşlar. Dogry düşünün. Niyaz ölenedi, ay ine ýaş prezident geldi, ay ine bu gowudar, öküden has gowu bolar diýip, menem köşeşdirjek bolanly köp boldy şolda. Ay ine senem kritik etmäň besede, niyaz däle, bine gowu, ine şolar ýa. Bu bir kanun gelen adam haýrysy gowu bolar. Bu gelenler, lelimiň ogluна asla aklym ýok, huşum ýok, kelle de ýok, tejribe de ýok. Ol näme edip näme goýup beren özüm bilen, eline näme ýazylyp berilse şonu okuýar. Galyn wagtda şu çarelerde ene dikilgi galyp ýalyk bolup azyny ýok. Nämesin? Kelle bolmasa, islew bolmasa, bir ýöre atadyň oglu geçen kursi. Bolu oturdy, ol taýda bir ataly oglu halka da döwlete de peýda bolmajagyny biz bir dogry aýdyp goýdyk. Onun üçin ol adamlardan umydyňyzy daýyn, bir zat düzeler, bir zat bolar. Ýok, hemme edilýän iş şol göz boýagçylyk, özüň şo kürsüde saklap kalmak üçin, halk ayağa kalmazlyk üçin, o ýa aýtdyňyz da özüňiz hepde de bir gezek ýa samolyot uçurulmaly. Onuň aly gaňdan bütün aeroport uklap ýatyr. Türkmenler gije bar şo taýdan ogry samolyota men daňatmaka uçup gitmek. O näde beýle bolýar? Näme o halk ogrymy, jümrümi? Näme dolu hukukly garażdarlamady arkaýyn ýyllarynda sagat 10-10 ýazylşy ýalany tablon ýüzünde uçuş wagty görkezilen bir günde 5 ýa 10 reis uçan Türkmenistan. Biz şonu talyp etmeli. Başga hiç zat ýok. Halk öz hukuk aeroportda arada çykyşy talyp edip başlady bol. Näde şoň üstüne ýapjagyny bilmän, ogryň uçurulmaly.
Yani oğlum sıkalga değil halk için. Şonay da endinin bayıskaçı. Nemi aeroporta ne barsan diye sen diye adın yazılgı mı diyem işte. Indi Türkler koyupdurlar. Kart koyupdurlar yankı gorawçı. Security Aha. koyupdurlar daşta uğrağını. Onun Türkler dur diye. Kassan ağınladı. Hani sen adın var mı konsullukta diye diye seyredin. Türklere minne konsulluk hizmet ediyen mi oldu da halmrada? Türklere hayran kalaymalı. Türk mene şu Türkiye devletini birazcık näme de bolsa demokrasiya bar diýip düşünýärdim. Olin bularam satyn almak gatamsa dekeni. Mene şu senin Türkiýede nämeде konsullukda adyň barmy? Any spisekde familýaň adyň barmy diýip soraýar diýär. O näme üçin baranlar soraýarmyşdy. O näme üçin samolyot uçanok, näme üçin bilet satlanok diýse. Hey, kardeşim diýmişim. Sizi Türkmenistan istemiyor diýmişim. Niye geliyorsunuz? İstemiyorsunuz diyemişti. Ne diyecek? Ne diyecek? Şu Türkler yüzüne bakıp seni öz vatanın islan ok. Sen hükümetin islan ok. Sen gitmeyin Türkmenistan'a diye. Bir ölüp bile yok diye. Bir ölüp bile yok diye. Ona el beyle oluyor. Seni öz vatanın vatanın bağışlan vatandaşlar vatanın yanına şol vatanın şol devletin depesinde oturanlara diyen terör grupa öz halkın islan ok. Näme üçin täbi özleri gerek wagty pul gazanyp oturýarlar turwaň üstünde, gazy geçýän, neft geçýän turwaň üstünde aýagyny talaşyp oturýarlar. O gaz satyp, neft satyp, gelen pulam jübilerine urup halky näme etsinler? Gazyň özi gidip dura, akyp dura neftiň özi. Ya o adam gerekden, onuň biz ýaly garyplar näme etsinler? Ýygyny alyp gerek ýok. A Putin'e de şo gerek. Putin'e de näme 2 milyon adam daşarutda galan 2 milyon adam ýygyny alsa o taýda da Gazagystanyň ýaly Kyrgyzstanyň ýaly ýa Özbegistanyň Nukustak ýaly gozgalan alsa o üstüne de ýene de o kabedany uratmaly orada. Dogrymy? Adam uratyp olam kellagry Putin üçin. Türkmenistanyň galan gozgalan basyp ýatyrmak üçin olam bir kellagry. Häzir öz başyny öz çara bilmän otur. Putiniň özi sümüni aktyryp oturan sümüni ýeňine çalyşyrsap otur Putiniň özi. Daşna seresen şeýler ak bolýardy. Ne watandaşlar men beýdisem näme de görmän ak oturan sümüni ýeňine çyrşap otur gözüme gözüňe şo gelýärmen. Şol sudur gelýärde öz başyny çaraman otur menene dünýäde. İkinji ýerde durýarmen ýara goýunça. Harwy näme men ikinji ýerde durýar dünýä goýunça diýip ağzından olur bir uyan hani ikinci yerde. Altay bollu Ukrayna'nın albilen o bir böləcek bir yerin albilen o Altay'da. 2-3 günne yeterlik bedi. 2-3 gün alyas deyip giren adamlar. Deme öyle çağırın şu tayda hemen üstünü yetireyin. Bizim halkımızın düşen ýagdaýy iki oğdun arasında galan biçare niyatlı diýdi. Bir tarapdan meni ýurdun içine salanaklar hökümet gerek gel olur. İkinci tarapdan meni Türk'ün polisiýa hökümeti bizimkiler kowulap ýok, kimligiň ýok, oturumyň ýok, nämeň ýok. Üçüncü tarapdan ýene de işçilik gün emma Türk'däki ykdysady ýagdaýym kynlaşyp barýar, adamlar näçegin bilen bizning halkymyz. Olar şular ýagdaýy görmänsen, düşmänsen, ýurdu içine barp öz çağlaryň arasynda oturan näzede onu da ýene ýol ýap. Ene sonten alasy galan beçara halkymyz bar. Futbolny bar, pökkä meň diýen futbolny pökkä. Hakyky ondan urup durlar da o derweden bir derwede goýarlar halkymyz. Ýöne bilýärler halkymyzyň hakynyň bardygyny. Türkmenistanyň milli, Türkiýede bilýär. Ýöne meňem siňe aýtsyň diýär gowunum geçdi Türk milleti, Türk hökümeti nähilem bolsa biziň halkymyza bir duýgudaşlyk eder, dogurluk elini zodor diýip pikir edýärdim. Hökümetine men halkyna diýip diýemem. Hökümetine diýen, emma şo zatlar edilen ak görünüp duran zatlar. Ýogsa Erdoganyň bir janyny 20-30 santimetre uçaýmal bir hepdedi. Näme üçin şo bütün dünýä ödiýen ettirip bilen Erdogan ol ýa bizim lellimizde diýen nettirip bilen. Diýmek başga zatlar ýaty ortada. Men pikirimçe bar halmrada. Meselem
Şular ýaly men Erdogan bolan bolsam da men şeýle derdim. Bir döwlet öz halkyny ýygyny kabul edip bilenokmy, samolyot uçurup bilenokmy? Diýmek men şolara bir 6 aýlyk, 5 aýlyk bir wagtlaýynça bir dokument berjek eline. Ýolda polisler kowalap bermedi ýaly. Aç ölmeliler ol adamlara. 1 milyon bolsun, 2 milyon aç ölmedi ýaly bir 5-6 aýam bolsa ululdy bermeli, soňsam oňa çyn belki samolyot uçar. Ýöne men bolsam legalny işlerler ýaly ellerine bir kağıt verecek, dokument verecek, Türkiye'nin içinde kimlik verecek olmasaydı. Bari uçmayan olur. Köçelerde polisi kovalap yor, aeroporda olsa aeroportta bilet veren samolyot yok. Niye gitmeli halk? Elinde de dokument yok. O ne Yok. çare var. Halk trebut etmese hiç kim hissedetmez. Halktan zaten. Türkmen şu Türkiye'deki Türkmen'in bağır cemleş, bunun şu valiyede var mı olyada? Şu takbar bana dokument verin bize diýmeli. Kimlik verin bize diýmeli. Dokument öz Türkmen pasportlaryny soragy oturdy. Biz näme etmeliyimeli? Üç barmalar. Aňyrky ol jenayatkar hökümet öz maksadyny göň açyk aýdyn aýdyp berdi. Ta 1-nji ýanwar 2025-nji ýyla çenli ýollar ýapyk boljak. Ýöne şoň sebäbini hiç kim düşünürmedi. Ne öz halkyna, ne daşary döwletleri, şoltana Türkiýe döwletine de aýdynlapdy hökümetine. O näme üçin o halkyny saklamaly o taýda 25-nji ýylyň 1-nji ýanwaryny çek. O bir tarapdan bizim halkymyz işlep Türkiýeň büdjetini girdesi getiripdir. Şolar wagtyň özünde de bizim halkymyzda hiç hukuk yok Türkiýede. Soňra ýaşul olanlar bular pensiýa çykany ýeke köp pul ýok olar o taýda. Kim tölemel onu? Onu şolara beçare bolup soňra şol 50-60 ýaşanyny tapdan düşüp nerede ýok boljagy belli däl bu adam. Ýurdun içine alınmasa, daşynda da hukugum bolmasa, nädip bejerjek? Olun bir benne maňa jaň edip aýdy Türkiýeden bir dene almy. Aýny bir 45 ýaşlaryny ol çarym. Men ne başta Covid bilen keselledim. Soňra zenan keseliniň biri boldy. Miomasyn kesip aýrypdyrlar da. Şu diýe şunça pul çykdy jetdiler. Karda batypdy. Inne men şumal öýde işde diýýärdi. Ne işim var, ne de pulum var, ne de tölemäge ýagdaýym var diýär. Ýa-da ne 4-5 tane çaresi var Türkmenistan'da. Näme etmeli boljak? Şu soru hemmemizin başımızda durdu. Bu men komşumyň başyna gelen ertimeň başyma geljekdir. Şu zatlary watandaşlarymyzyň dogry düşünmegi gerek. Şaňmy? Onda bular valilige gitmeli. Halmrada bular ellerinde pul yok, iş yok, özlerim sağlygyny yitirdiler. Näme operatsiýa bolan aýal nädip işdesin agyr işlerde? İş yok. Eline de dokument yok. Onda halk Türkmen halky üýüşip valilige gitmeli, dokument soramaly. Trebut etmeli. Bir de yurdumuz kabul eden yok. Yapık yollar, samolyot yok. Nira gideli? Suratları çözmek için öyle çağırın. Her bir devlette Türkmenistan'ın ilçesi var ya, ilçihanesi var ya, konsulluğu var. Vah! Kanun boyunca sular çözmek hemme zadi. Türkiye devleti değil. Yani Türkiye devletini talep edip bile. Sen näme esaslan? Sen raýatlaryny ya grazdallaryny men territoriýamda 1-nji ýanwar 25-nji ýyla çenli saklamakçy. Näme esas var bärde? Pandemiýe diýdim. Indi dünýäde pandemiýe emes ýok o karantini. Bar individualny, şahsy özüň goramaly, seretmeli, yaramasaň o doktor var, beýleki var. Ýöne ol sen näme üçin ýapdyň? Ozala da yurdun daşında pandemiye var deyip yaptılar. Türkiye'de açık. Näme üçin sen halky ýygyny kabul eden awyn? Türkiye'de pandemiye ýok aşuň kul. Hana hemme kişi bütün dünýäden turistler girip çykyp dur Türkiýe. Näme üçin Doğulu turist gelip duran, dünya boyunca gelip duran turistler. Berde pandemiye yok. Yok bolsa näme üçin onu grazdalarını yurdun içine kabul eden adamlar şu zatları doğru düşünüp talep etme gerek. Başka hiç tat yok. Talep etme gerek. Bizi yurdumuza uğradın. Bilýärler yurdun içine barany da işem yok. Aylygym yok. Günüm güzeranım ýakşydyň aýdyşyny diýal kardeşim. Ýöne onu da her kişi şu watanyma dolansam, çağılamyň arasyna barsam, enem atamy gowuşdan diýen niyet bilen gidýärler. Ol bärde baýlyk toplap, haltalap dolar akidan atlar Türkmenistan.
Barını da ne güne duçar bolacak, onun belli de. Bize belli näme bolacak, eger halk otayda da görüşmese olurum, ýene de gulgurluk bolacak bu hökümetin elinde. Ne şol reali? Şu tema boýunça ýa şu mesele boýunça men gysgaça aýtjak zatlarym şundan ibaret kardeşler. Doğru. Öyle çare başka bir tema geçmeden ben bir tezelik var da şunu aydıp geçin de. Haydi. İçinde yana Halmurat ağa belep geçten pasobiyalar hakkında da şu yadıma düştü de Türkmenabat'ta Gökbazar'ın yanında köne muzey var. O bir asır bolandır o muzeye. Şu Türkmenabat'ta yaşayanlar bile. Şunun içinde şu muzeyde ön muzey hazır pasobiya onarayan bir neme onarıklamını kantoryalı. Neme o? Pensionerlerin kağızları, pasobiyalar, çağaların pasobiyaları onarılan yer. Şu yanan, pajar bolan. Şu onarılan hem dokumentlar, pasobiyaların, kağızlar, dokumentlar hemmesi yanan. Indi tezeldenden yine toplanan dokumentları yine tezeldenden topladı oturtmuşlar. Ona da pul tölemedi. Ama ona hem tezeldenden pul tölep yine toplamalıdı. Dine Dokument problematı var bizlerde şu yaman köp dokument problematı. Birinciden halktan yine de pul ýygnama üçin edýär. İki varianty var aýdyp berin. Biri halktan pul ýygnama üçin, men şunu birinjiге de geçdiýän. Türkmenabat bilen habarym bolmasaň. İkinji variantym şol berilip başlamaly pul möhletini ýa-da çekdirýärler. 5-6 ay. Pul berip bilen. Özüm maşgalamda başından geçti. Nämçin ine arxiv ýanny. Oturdy. Hiç bilemedim. Halkam ýydy näge arxiv ýanmady. Meniň pensiýa ýaşym planjy çistoda doldymy? Şonan beýlägem siz tölersiňiz diýmeli. Ýansyn, 10 tane arxiv ýansyn ýöne men pulumy töläň diýmeli. Ýöne halkam ýydy näge ýanlar sesini çykarmanjyk. Benim maşgalamda başımıza geldi ne? Çağanın pasobiýasyny neçeli wagt bir 3 ay mundan eň almalydy. Berenler yok. Garaştırdılar, soňda pajar boldu dediler. Ýene çağanın pasobiýasy kaldy, ýene tezelden dokument oňartyrmaly indi. Halkyň maddi ýagdaýyny hasam pete düşürmeň bir usuly bir. Hal ýagdaýyny, halkyň maddi hal ýagdaýyny hasam öňkü dönem beter pete düşürmeň bir görnüşi. Pasobiýalar wagtyna tölenmesi, pensiýalar wagtyna tölenmesi. Olam gidip ýene de 6 aýlap, 5 aýlap ılgap, kağız çöplep, spravka çöplep, baran ýere ýene pul tölemeli bolsa, ýene 5-6 aýyň geçýär. Indi adam aktarıp oňartyrjak bolatlar ýene üstüne pul berip. Ýene siziň aýdagyňyz dogry gelýär. Derdene. Ýene de öňkü dönem beter berge batmalylar oturan halk. Şu pensiýa alyp başlaýança, ine bir 5-6 aýdan pensiýa alyp başlajak, pasobiýa alyp başlajak, şoňa açyny kar berseň bolýar diýip, ýamol karda batýar. 5-6 aýlagam şu kardyny üzür. Täbi 5 manadyňy da oňurup bermezler. Alarlar bilen 100, 200, 300 dollarny. Pensiýa aljakmy? Getirmen puluňy ber, men oňurup berenim, ha? Ama şu zat boldu indi. Gaty Katynayda dedim. hiç sadam ütgömeden şu atasy aýrylyp ogly geleli bäri. Ana ýöne o Türkiýede men bilýän adam aýdyp bereň size. Pasolstva saýlaw bolýar diýip ýa-ni student bolsun, ýene bolsun aňyrdan gelenler bar da şu Ukrainadan atdyny gaçyp gelenler bar, uruş wagty başlanýar döwürlen. Onuň ýyzy anam saýlaw bolan soň pasolstva konsulluk palaw zat pişirip diýe napitek zat goýup stoluň üstüne bir utanç zat da şonu bayram ýalyp bellep näme halk senin gedaýmy sen bir gadan naharyňa zarmy sen halk şoňa palaw pişirip berip napitek zat stoluň üstüne goýup ýörüň palaw ýemäge deliň hemem saylaw Serdar arkadamyň ogly Serdar jany saylak gaýdalyň hemem palaw gaýdalyň diýip türkmenler üýşüp gidýärmiş de. Ýa-ni ýa-ni enel ogullary bolup, atal ogullary bolup üýşüp. Bu studentler bolup. Utanç dämi? Şu ne derecede halkymyzy bilim tarapdan şeýle bir wagşylyk bilen bilimsiz goýupdyrlar da, şeýle wagşylyk bilen şoň hemme de genotsit. Ählisi genotsit şoň. Ýa-ni çağalaryň iýmitiniň galmasy, eneleriň süýtsiz galmagy,
çağalarını eklep yanca bolan çağasına süt yok özünne. Tebe vitamin yok. Enen özü yok. Enen özü iyi mesela süt nereden gelsin enen? Ondan manna karşı yine beyleki iyi mi satın almalı oluyor iyi mi? Çağalan iyi mi? Yan bolan çağalan sütün satın almalı oluyor. Bu şeyle ban kalacak, karop kalacak. Olara da pul yok. Çağı göydük ösüye. Hiç vitamin görmeyen ösüye bizim çağalarımız Türkmenistan'da. Ene genotsit biyom. Çağaları student çıkıyor da yurtları okumağa deyip iğdenen pul uğradık bolanok. $50 uğradık bolanok. Onun için üstüne vizyatka vermeli. Şu student çağa ne mimeli? Ne oku kapbiliyor, ne karnı doyuyor, normal ne? Ine şu genotsit. Genotsit ne kadip görmeyen vatandaşlar. Ine şu genotsit. Halkı iğdene alanok. Tamalot yok. Ulu bir devletsen. Sen bir devlet tipi hatın var. Ulukan bir devletsen. Sen tamalot uçurup bilen ok. Nehir asnat devletsen. Men hak aklıma sığınok. Men değer reyen basım. Bağışlan vatandaşlar. Emotsam gücüye de has kaharmayla son sebebi. Bu realdat bir devlet diye devlette bolmalı değil. Hak yok. Samalot mu? Ol ötün asırdan beri uçup görüyor. Şu Amerika'da da samalotlar geçen asırda da uçup görüyor. Yo, on soňam öyle sarın. Şol halka gatnatmak üçin, halka hyzmat etmek üçin onlarça milyard dolar tölen 4-5 tane täze şaňyrlap duran aeroportlar guruldy. Onlarça ýa-da Boeing samolyotlar satyn alındy. Muňa yüzlerçe, müňlerçe adam hyzmat edýär ol aeroportlar. Hemmejini ýatyrdy. Diýmek bolam halkyň döwletiň puly. Hem ödülür çağırsın suyalar. Hasan bilen halk hasabat sorunlar. Bediyen cinayetler için. O halk hukukla oturacak bolsa, ay maňa degişler menkidal diyecek bolsa ne hemmemin düşük günümüz şu olur da. Hakikaten şol sizin aýdyşyňyz ýal genotsit halkyny ellerler gyryp otylar. Ene de süýt bolmasa, çağda iýmit bolmasa, o nädip bolursa nädip geçsin. Enesi bilimsiz ösen bolsa, ulalan bolsa, ahir birinden şermenine diýerdir de bildi. O görgülü baş, o peypini mektebe gitmän oturana bolýar, mektebe goý bermediler, ýetirmediler. Paxta meýdanydy, ekin meýdanydy, ýygyndydy, orumdydy, oturum diýdi. O meýdanyň göz açylana o ýerine ýaşan çağırly. O ýerine de 70 götermeýlat ýaşaýar. Ene düşün günü. Bile 32 yıllap ne niyattan başlap salınan oyun yürütülen siyaset halkı yok etmek için. Edemem atıyorlar. Şimdi halkı ikiye bölürler. Hem içinde yok ediyorlar hem dışında yok ediyorlar. Diğeri misal barında kimsizlikten mazarlığına seyredin. Ne açılın Türkmeniyatı. Sonra şu stada yurdun dışında 1 milyon yarım varsa 1 milyon yarım mazar bolacağını görünüp dur. İçindekilere bana atsız mazar bolup geldi. Olun başı ucuna daha şu moymallar deyiptirler. Da sever şu haçan kim doğdu haçanı öldü yaşının tapağıdı bilinmezlik için iyide geçti. Cinayet tabi. Sonra etmeler deyiptir. Moğollar yalar diye. Musulmançılıkta bolunak daha aşağı at yazmak. Sen Moğol'a deyip veren dün ol kamsamolu işler ya komünist da o. Ben nerede taptın bu hokkani? Tapyan dağıtlarım son öyle sarayım. Başka ne temanız var? Şu konsollar bizim gediyen kömöğünün getiriyen ziyanı köp. Şu konsolluk var Türkiye'de oturan konsolluk halka kömöğüde nokta ziyan getiriyor. Şu mazarlıktaki dağışlardan ne için yazdıramak? Ne için kimsizlik mazarı olanla da sen ol bezvesti propavşı saldat yali demi diye Bratska magila diye şon yali dele ol uçtu urne dele ol ad familya durmala olon. En asat Türkmenistan'ın baydağı molmollar deyip çolur toduruyadık diye. Yurdun içinde dağışmalar dağışını dağıt yazmak bolunaktır. Yadırganlık koymak bolunaktır. Öyle hokka çıkarıyor. Ne şu halkını iyidine alan ok, samolyot yok deyip asnat devlet samolyot uçurubilen ok, aeroport yok. Hey bize senin aeroport samolyot bolmaz mı? Sen uçurubilmez mi? Ya halkını iyidine alan ok, o tayda da ölüyeler, bari kesel, o kimsizlik madaram dolup gidip var ya, ene bulamır gidersin. Şulamır gidersin. Böyleyin her gün bolmasa hem gün aşağı ölüm havarı gelip duran. Gün aşağı ölüm havarı var. Doğru. Katı inançlı vatandaşlar, katı inanırcı
bolup geçýän zatlaryň hemmesi gynanyrjy. Halkyň 5 manat diýip işleýe, şol özüne dözmän, saglygyna dözmän, aňyrsyna 5 manat oklajak bolup, özüne gul bolup işleýe, saglygy ötüşip, sahnan çykandan soň, bejerip bolmaz ýaly ýagdaýa gelenden soň, o hassahana düşýär biziň watandaşlarymyz. Ondan soň ölüp gidýär, aňyrsyna 5 manat pulum gazanyp bilen okşular. Öyle çare kesel bolmasayam yaş oğlanlar, ne motor süren kuryer oğlanlar var. Şulardan hem köp ölüm habarı gelýär. Yollar, trafikler, maşyn köp, motorda yürüyen oğlanlardan hem köp näme ölüm habarını aldık. Doğrudur. Bolya başka temamız yok. Bolsa ştaýda neme däýelin, tamamlaýalyn. Ýene bir tema var. Bana sana da soruyorlardı. Almyradagy ýene de o taýda bu taýda döwleti ýa-ni vilayetler paýlaşmaly, biri ila gitmeli, biri beýle gitmeli diýen ýaly, şular ýaly. Gurunlar ýaýry. Onu kim çıkarýar o gurunlary? Onun Ay, ýanynda var. billäler, Türkmenistanyň özüniň bir tewilik bir nemesi konstitusiýasyna ýazylgy dura territoriýasy hiç il bölme haky ýokdur diýip. Şol ýazylgan bolsa, indi şu tarapyna meni gorjalap görýärler. Da gara bizim halkymyza ykdysady taýdana çöken elinde de ne haky var ne hukuky var. Indi şol oturum toprağını böljek bolup talaş edýärler. Elbetde elmeden tapylır. Türkmenistanyň gaty baý topragy var. Millet gaty az bolar ona garamanda. Onu daş töwerekden gozgozdyryp oturarlarym var. İçin näkilen narazyligym var. Näme üçin plan welaýatyň adamlar diňe iýmeli ýa hökümdarlyk etmeli, gadan welaýat adam dälme diýip bu soraklaryň goýulýar. Muňa da jogap tapmak gerek. Ýöne bite gahar edip ýorgan otlamak gerekmi? Şol haýsy welaýatyň halky şuma beýle welaýatyň halkyndan enaý ýaşaýar aýdyn. Ýok, olar ýalda. Ýöne şol ýa-ni şu gurrun aglyna alyp hökümdarlyk sürdürilýän ýöretene şular ýaly oýun oýnanýar-da Türkmenistanda. Başta bu gurrun başı bir Balkandan başlady. 90-njy ýylyň başlarynda. Eser ýykylandan şol nebet gaz hemme zat perrabotka balykçylyk Balkanna gatyka mallarçylyk gadylbalynýan magdanlar. Aýna şu baýlyklarymyzdan biz özümizi ekler eger bize şol ýanky aşgabatlar ýol bermese ene şu proýekti çykaran adamlar var bu barada olurça da atlaryny tutmaýdyklar. Şu siýasatyň ýalnysdyr. Ýöne halk gördü, düşündi, bildi. Halkda günah ýok, onu görýär adamlar edýär bilir. Indi şu cevaply ýaşarjyly meselem şeýdi borjalýarlar da başda ozal bir aktivistlerimiň birmenden bir kilodan ýa lewap aýratyn bolsun şonda bir özümizi ekler diýen ýaly görünýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyny okap gördülermi kaçan diýen adam o jenaýatyň ulusa. O arada watany dönüklik etmek diýilen şondan gelip çykýar. Ol häkimet başynda kim oturup näme jenaýat edýär, olaň jezasy aýratyn. Ýöne şolaň edýän jenaýatyna göz ýumyp ýa häkimet başynda oturarlan garşysyna göreşmäge gaýraty gurbu çatman, erki etmän ýorganyň aşagyna oturup klawiaturada ay biz aýrylmaly komment ýazýarlar var. Bir de geçti size jogap bermeli bolsaňyz diýen sözleriniz üçin, edýän hereketleriniz üçin täze Türkmenistan jenaýat kodeksi etmek. Şimdi beýdip milletiň halkyň agdyny alardyp ýa topragy bölüp başarmasy hiç kim. Sebäp adamlaryň düşünjesi ýeterlik soňky ýyllarda şu meselede biziň bar güýjümiz bir ýumruk ýaly birligimizde men şoň üçin çyllap aýdyp gelýän zatym 5 welaýat 5 dogan. Onun üçin biz olatada haýsy bir şumal aýdyp otur Tuğçe kardeşimiz bir göwönme baý welaýat bolany lewapda şular ýaly çağa ýymitine de polýetanak beýlekade. Onu bu da şowuz bilen Balkany näme diýmeli bir takrap gatyra o ýerde.
çoň ýaly gök, ak, önümçülük ýok o ýerlerde. Suw diýsen hana şorlap gatyr, daha soňy içeri ýaly suwum ýok. O taýda çağırlan ölümi ýaşanylan ölümi. Kän ýokarda beýle vilayatlary gara. Muny biz kompleksleýin, akrysyn jemläp şo taýda çözmeli bor. Ol men kemsetdi Aşgabatda oturan bir jenaýatkar topar diýip meni aýryljak sen nire gitjek barjak ýurdun ama ýene de sen baýlyň almak üçin çağırýandyr ýa güzelýändir de içinde adamlar bar boldy. Şoňa halkymyzyň dogry dürüst düşünmegi gerek. Ýöne jenaýatyň iň ulusynyň biri ýurdu parçalamakdyr. Oňa da hiç kime ýol berdirmeýär. O barada arkaýyn bolmaly. Ine ders bol geçikde kim näme diýen bolsa, kim näme eden bolsa, ine şu jenaýat boýunça da soň jogapkärçilik çekmeli bor. Kanun näme diýen bolsa, şondan çekersin. Şonay diýilmedi şu meselede. Halmurata, bu baryan halkın davleniyasını ölçüp görüyorlar. Beter halkın arasına ağzalalık getirmek için ederler. Bunu bir hörite ederler. Benim fikrim şu. Hakyky şol halkyň adawleňetini ölçermek hem de başardygyny halkyň agzyna alartmak. Öz edýän jenaýatlaryny halky beýleki bir ýermen günäkarlap üstüne goýmak. Bolýa aýdaly o ahal günäkarmyş şu bolýan zatlary lewapdy. Lewabyň ýerli ýolbaşçylary näme üçin ol halkyň arkasyny tutup çykyş edenap näme üçin ýokarya Aşgabatdan talap eden aklar. Bizim ýagdaýymyz şeýle halkymyň ýagdaýy gören kynly. Näme üçin aýdan aklar? Şolarym ýemele lewaply, göbekden şo tak dökülür. Ýa ýene birde. Ýok, bizdiň aýrylmaly. Aýrylanyň bilen sen çözýän zadyň näme? Ýok, almada aýrylany bilen hem mine sözüňiz agdyňyzdan 1 sekund aýrylany bilen hem göz ýetirmeli adamlar kiçijek bir ol bir öz başyna döwlete bolup bilmeýär Liwap vilayaty. Bir bolsa da bir awtonomly bir okrug bolar, respublika da bolup bilmez. Awtonomly bir okrug bolar sebäbi milyona yetmese sany o näil döwlet bolup bilýär. Bolar bir taşerrutda da hiç bir ornam alyp bilmeýär. Hiç bir öz başyna döwletiň döwlet diýip baýdagan bolmaz, nemesem bolmaz, konstitusiýa da bolmaz. Men pikirimçe, konstitusiýa bolmagy mümkin ýöne bir döwlet derejesinde taşerrutlaryň hasabyna, döwletliň hasabyna goşulyp bilmez. Şoda öyle çarını bir tarafını beýle goýup bir gara çekelip başga tarapy bar. Sen konstitusiýanda ýazylan 50 kilometrdir Türkmenistan territoriýasy. Bu çok bütüwdir. Oňa kim ýol berjek? Bolaýyn ýöne ýurdun içinde biz däş welayetdik we ýaşuwna çel. Biz şonu 13'e ýetirmeli etdik. Ýani ykdysady ýa-da welayetler şonu birlik diýip ekonomiski ýetenisi diýip alsak, ykdysady birlik bolýar da 13'e ýetirýär şonuň sanyny. Ýa-da etraplan san 60-70 gerek bolsa 100'e ýetirip bolýar. Şol ýerni dolandyryş diýilýär, şolara hakky kuwun berme. Näme kazanýan bolsa büdjeti, ýokarky büdjeti näme tölenmeli bolsa töler, galany özleri ýerli häkimet özüne harçlamaly öz halkyny. Bolly, ortadan hem problemi ayrılık gidilýär. Ýöne şuňky bar problemi 32 ýyllap şu jenaýatkar iki tane döwlet başyny galap oturup iki toparın ýolbaşçylaryň halkyň başyna salan zulmy başga hiç zat ýok berdi. Şu iki rejimi aýryp o ýerine täze Türkmenistan gurulsa onu bu problemi özünden bir kilim dowamına yetip gider. Ýerde dolandyryp şoňa edildi. Her bir etraf, her bir ýanky alçylyk, her bir vilayet diýmeýärler şol administrativ birlikler özleri çözýär. Olar Aşgabatdan buyruk gelenek beýlekiden umumy strategiýa bar, umumy ugur bar. Yer grazdalara paýlanyp berildi, mülkler bar. Önümün kim näme önürse önürýär, niras hassady ýurdun içine tutatsın, dasyna çykaryp satsın, harit bolşularyny döredýär. Hem millet pul baýlaşýar, pullanýar. Hem eklenç, hem güzeran, hem durmuş. Ine Aňry 10 ýylyň dowamyny Türkmenistan şu Orta Aziýada bir öňde barýan respublikalaryň biri bolar diýen meni ullakan ynam bar, umytdan ynam bar. Eger şu diýilen zatlarymyz dogry oturdup bilsek,
O kadrlar yerine koyulsa adamlar yerli dolanırsa özleri öz boyundan öz toprağını özler eýetçilik etse bollugy tordy. Hani bari yaşap gördün Amerika'da da şeyledir, Avrupa'da da şeyler. İslenip yerin öz hojoyunu var, eýeti var, mülkdary var. Hökümetin kitilen zat yok. Ay bolsa hökümetin 3-4% yerdir. Olam diňe şol harby yemeler üçin ullanylýar da, goşullar üçin ýa harby bölümler üçin ýa harby maksatlar bilen. Galan zat hemmesi halkyň elinde. Şu resete milyardlap ağaç ötüp oturan bolsa her bir ağaçyň öz eýesi bar. Şonun bir ruhsat işlat edip boranak. Bizde bolsa hemme zaty hökümet jogapkar, hökümet eýemiş. Kim berdi onu? Böyle hukuk, konstitusiyada yazılan zat var mı? Yok. Onun hemsi yok. Hukuku, cenayetkar topara veriyen adam. Yani mesele şutaydı. Şuna açık boldum. Onu bölmek ya ayırmak, o arada gurruna edip oturmasınlar. So ediyen adamların dilini gömeğinden çıkarır kanun. Yani şu hukukun, şu ağla görmelükte, her dadet etmeli yurdun için bulaştıracak böyle arada. Çok havasa salmak için. Olmaz. Onu indi ýatdan çykaraýyn. Onu etjek adamlaryň duran ýerine kanun öňüne jogapkarçylyk çykmaly. Şonu aýdaýyn diýdim men size. Gysgaça şu barada. Sebäp maňa ýazyp oturarlar barda, almada şu barda ýene bir gezek öz pikiriňizi gaýtalap aýdaýsaňyz. Halmada 1,5-2 ýyl mundan öňen beri özüni aktivist dep çykyp bu zatlara aýdyp geçendi. Lebap avtonomny bir näme bolýar dep, bölek bolýar dep. Ama hiçbir işi nemeye gelmedi onun. Yorumlar, şunu videolarını yorumlarını okuyadım. Köp halk şunyalı goldadı şunu. Aslında normalde goldadı. Şu bizlerin halkın şöyle konstitusiyanı, hak, kanunu bilmezliği geliyor şöyle çıkıyordu. Şunu bilmeyen için goldadılar. Onun işi hiç önlemep olmadı. Özem imsim öz ayağı bilen öz yol alıp gitti o aktivistlerini. Özünü aktivist dep çıkarıp. Ya bolýar. Ana gözüňizde diýeri mysal bar. Ana Garagalpagystan, Özbegistan Awtonom Respublika. Indi şol iki respublikanyň ösüşiden bolsa onu näme üçin halk köçe çykdy? Şolun öz başlyklyk hukukyny elinden alındy diýip, şoňa da halk narazylyk bildirip oturdy. Sebäp ol awtonom bolanyň bilen bizde nädir şol 13 tane birlikler döredildi. Olaň hemmesi hem awtonom öz başyna ykdysady, siýasatan, sosial siýasatan özüniňki. Ýöne umumy döwletiň konstitusiýasy bar. Şoň çäginden çykylma, dürlük islenli kanun kabul etse bolýar diýip bize ýüzlerçe gezek aýtdy. Düşünmeyen varsa yine mirgede kaytalap aýdýar. Halkyň özü şeler öz ykbalyny yerli guruluş, yerli dolanışyň üstü bilen, yerli hökümetiň üstü bilen, yerli parlamentiň üstü bilen, ýokary parlamente öz wekilleriniň üstü bilen. Bollyny utgoşup gidýär beýrek. Indi aşgabatdan hiç kimseň tepäňize ýol başy goýmak aladasy ýok. Bu tordy. Türkmenistany barlysy ediljek şudur, watandaşlar dogrudur şunu. Ana Respublikasynyň bejet miwesi şol. Näme üçin biz parlamenter respublikasy ýa halkyň özü dolandyrmaly döwleti. Prezident dolandyrşyny şoňa zat ýok. Prezident öz adamlaryny ýerine goýýar. Men şola bilen işleşjekdim. Dogry adam bol, ýalňyş adam bol, yerli adam bol, asmanyň getirip bu kosmosyny goýup onu hiç kim gatyrşma hakkı ýok. Prezident saýladyňyzmy? Indi men her bir ýerde öz adammy goýjak diýär. Şeýdip men ýurdu dolandyrjak diýär. Onuň bir adamy dolandyrýan döwleti bolýardy. Parlament respublikasy bolsa aşakdan ýokarlygyna dolandyrýan döwlet, ýokardan aşaklygyna da. Bir azajyk terediň şu zatlary üns berin. Şonu aýtjak. Men goldayan siz Halmurata en amatly çözüm yerli dolandırış. Sen gördük de yerli dolandırıştı. Şu 90-njy ýylda haçan häkim aldylar we dawarynda 90-njy ýyl, 91-nji ýyl, täşol 90-njy ýylyň maý aýynyň ahyryna şeýle atylýança, şu ýurt ýemän gyzlar bady halkyň özü yerli dolandyrış. Köçe komitetleriniň üstüne, şu biziň orluk ýüzlük diýeniz, şu gyzlar bady her bir köçesine döredilen komitetler. Şolar öz aralaryny gelýän şähere gelýän iýmiti, uny näme şu gyçylyk bilen gatar. Ine şolar özleri paýlady. Soňra bertip puluny dukana tawşyrýar, üstüne bir köpük koyma. Vesselam, bu tordy.
Şey tipini yerli dolanlar, şonun peýdasy, ürstemligi, şonun jebislemegi halky şondan gelip çykdy. Şeýle jebislenen halkymyz, düşünjeli halkymyz bar, şo dogrular bakdy. Şu gün men bilemem, 30 ýylyň bilimsizligi ne derece bular aşak düşürdi. Polyanna watandaşlar bir saatdan geçmesin. Ondan jalyby gelmedi yani. Jargy da gelýär maly çaryny bir saatdan geçdi. Ay bir saatlap ýangra oturýarsyňyz boş gurrun edip dada maýdan yok diye. Millet neme? Öler çıkıvaysın onu. Kim olun elini tutup dur? Hana mikrofon, hana internet. Yo Yüzüm bizimkiler görkezsiniz. yo bizimkiler divanın üstünde kamand etmeni goýarlar. Öyle çağırıyor. Şu aydan zatlarımız biri yanlış bulsa çıkıp da kazat etsin yanlışlığını. Yanlış da sizlere sevinip oturalı bir yerde. Awa. Polyanna watandaşlar. Sağ olun. Sağ Almurad olun. Rasatçı. Sağ Sizden olun sağ- çağırın için ol çağırına minnettar. Tuğçe kardeşim sağ olun size. Vatandaşlar sağ olun. Hemmeniz mühimdir abi. Polya, Sağ olun.